Hadarın kenarya katynyň öz bolşy aýratynlyklarynyň birim Läbik wulkanlarydyr. Ata watan we Türkmenistanyň häzirki sähäkleriniň onlarça million ýyl mundan ozal, ýagny daglaryň emele gelýän döwürlerini has güýçli wulkanlaryň meskeni bolandygyny taryhy geologik galynlar bütün aýdyňlygy bilen suwd edýär. Wagtyň geçmegi bilen kuwatly wulkanlaryň aglawaty hereketlerini tamamlanan bolsalar, Läbik wulkanlary häzire bu neçenli taklanyp gelýär. Olar esasan ýumşak toprakly Läbik depeleri emele getirýärler. Tebigatyň bu hadisatyna wulkanlar diýilse-de, ata-babalarymyz olary patlawyklar diýip atlandyrypdyrlar. Läbik wulkanlaryň göz başlary 3000 metrden 5000 metre senli aralykdaky çuňluklardan başlanýar. Yer geleni aýsak, Läbik patlawyklarym özlerine mahsus bolan gözellikler döredýärler. Läbik wulkanlaryň ençemesi Balkan welaýatynyň Esengoly etrabynyň çäginde ýerleşýär. Gaýnag depe, ak patlawok, çekisler, keýmir, ekerem, gök patlawok, bugdoýly, boýada patlawoklaryň ençemesi häzirki döwürde işlemeklerini dowam etdirýärler. Bu patlawoklaryň her biriniň diňe özüne mahsus aýratynlyklar bardyr. Olaň arasynda goşa depe ady bilen tapawutlanýan ak patlawogyň has güýçli özgörtmeleri sezewar bolanlygy anyklanandyr. Oňa bu hatardaky patlawoklaryň iň ulusy diýmek bolar. Bu depe barha ýokary galyp barşyna bu jeligaýlardan geçýän ýolagçylaryň ünsüni badawat özüne çekýär. Şekil wagtda beýikligi 60 metrden gowrak, düýbüniň geňligi 3-4 kilometre barp ýetýän ak patlawogyň ilki başda 30 metre barabar beýiklikdäki üstü tekiz kiçi depesini görmek bolýar. Ak patlawogyň depesine çykanda ol ýerde özgörtmeleriň ýygyderli bolup geçendigini görmek kynal. Muň özi ak patlawokda öňkä garangda has köp we kuwatly Läbik akymynyň hereket edýändigini tasdiklaýar. Ýokardan akýan Läbigiň günüň dowamyny wagta görä reňkini üýtgedip durmagynyň özüm juda täsin hadisadyr. Türkmenistanyň günorta ünwataryna ýerleşýän iň uly patlawoklaryň birim gök patlawokdyr. Ýyl saýyn ýuwaş-ýuwaşdan ýokary galýan bu täsin Läbik patlawogynyň döreden dagynyň esasy ýaýragy 1,5 kilometre barp etýär. Ol gaýnag depe Läbik patlawogynyň 70 kilometre goloý demir gadykda, Hazar deňiziniň kenaryndan bolsa 8 kilometr uzaklykda ýerleşýär. Çoğup sıkyan Läbigiň daşky gyrasynda gatan Läbikler öz borçly diwara öwrülip, ýanardagyň agdynyň beýgelmegine ýardam beripdir. Türkmen tebigatynyň şeýle ajaýyplyklaryny finlap, olardan ruhy lezzet alýan her bir adam hormatly prezidentimiň adyna alkyş sözlerini aýdýarlar.